Farapda miras sawa sebäpli öz ýakyn nogonlaryna agyr beden ýarasyny salan adamlar bar. Soňky 2 ýylda bolsa miras sawasyny 4 adamyň ölümine getiren ýagdaýlar hasabalny diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. Türkmenistanyň soňky ýyllarda enatalaryndan galan miras üstünde oňuşman, öz dogan garyndaşlary bilen tersleşýän, gatnaşygyny kesýän, hatda duşmançylyk derejesine ýetýän adamlaryň barha köpelýäni gaýdylýar. Ýöne Azatlyk ýurdun degişli daralaryndan bu mesele boýunça hiç bir resmi maglumat alyp bilmedi. Adatça türkmençilik däwrine göre enatadan galan miras maşgalanyň körpe çağasyna geçerdi we ululary bir öz miras paýlaryndan geçenliklerini, ony körpe jigilerine bagş edenliklerini aýdardylar. Emma ýurdun sebitlerinde de, paýtagtda da miras üstünde tutlara ýüz tutup kade diýişlerini astyrýanlaryň sany barha köpelýär diýip Azatlyga uşan maglumatlarda aýdylýar. Iqtisady kynçylyklaryň çuňlaşmagy bilen miras bölüşmek meselesini nasylýan kade diýişleri Faray etrafında we Türkmenawat şäherinde hem has köpelýäni meňzeýär diýip habarçy hukuk goraýjylary salgylanyp aýtdy. Türkmenawatyň şäher kadiýetine bir näçe işe gatnaşan aklawçy Zora aganyň maglumatlaryna görä, müşterilerin atalarının galan jaý dogonlary bilen deň bölüşmek ýa-da paýyn almak üçin suwda ýüz tutmagy düýpli ýygjamlaşdy. Raýatlaryň käbiri täkelçi bahasy bolan emlakdan hem paý aljak bolup suwda öz peýdasyna karar çykartmak üçin aklawçylary ýüz tutýar. Ýogsa olaryň dawa eden emlaklary süýtdeş dogonlarynyň göwünne degenlerine hem degenok diýip Zoragy habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Emma ol häzirki ykdysady kynçylyklardan gorkan adamlaryň bir toparynyň inni mirasdan alan paý bir aýlyk adygyna ýetse-de ören hoş bolýanlygyny, başga zat bilen işiniň ýokdugyny hem sözüne boşdy. Farap kadiýetini işleýän bir kätibiň beren maglumatyna görä, häzir bu etrapda geçirilýän kadiýet diňlenşikleriniň ta 80 götermek olaý miras dawasy bilen bagly. Türkmenistanyň Raýat kodeksiniň 1180-nji maddasyna laýyklykda miras ýüze çykandan soň 6 aýyň dowamyna kabul edilmeli we tejribe görä miras galyjynyň esasy emlagi onuň ýaşaýan jaý, mellek geri, mallary we öý goşlary bolýar. Kanunyň 1085-nji maddasyna laýyklykda miras galyjynyň ýaşaýan ýeri miraslyk emlaginiň ýüze çykan ýeri diýilip hasaplanýar. Kanunyň maddalaryny, mirasyň dogonlaryň arasynda deň paýlanyna baradaky kadalary öz peýdasyna ulanjak bolup, türlü jenaýatlara ýüzürýän adamlar köpelli. Emma häkimetler barha ýitileşýän miras dawasyny görmezlige salýarlar diýip anonimlik şertinde urlaşan Aşgabatly aklawçy Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň mellek ýerini almak we jaý salmak hem işe çözümli bolmagyna garly. Bu ýagdaý ykdysady şertleriň agyrlaşmagy, ýysylygyň aşy ösmegi bilen kakasynyň jaýyna ýa-da mellek ýerine kiçirek jaý salyp oturan adamlaryň barha köpelmegine alyp geldi. Mellek ýerini alyp bilmeýän Farapda bir howurla 3 maskala bolup ýaşaýan doganlar hem azlar. Hatda bir jaýda 5 maskala bolup ýaşaýan hem bar diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Köp adamyň işi ýok. Pul, para vermesen mellek ýerini ýa-da jaý edinmek üçin bank kartyny alyp bolmaýar. Ipoteka dine döwletli işleýänlere berilýär. Ýöne olaram uly para bermeli bolýar diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy aýtdy.